Amerikada siz jay satnasaňyz, onu dol töläp bolaňyzdan soňam ömrüňiz ötünçe, daşy ömrüňiz ötünden soň siziň çagalaňyzam döwlet nalog tölemeli. Geriň naloglar bardy ulaşylan. Amerika bardy gurrun eden wagtyň naloglar bardy aýtman geçmek at ýalňyş bolýarmyka diýen. Umuman Amerikada ýaşamak bardy gurrun etsek, naloglar bardy hukman aýdyp geçmeli. Naloglar Amerikada esasanam gaty uly rol oýnaýar. Adamyň durmuşynyň rahatlygynyň esasy bir bölegi bolup durýar. Naloglaryň bir neçe görnüşleri bar. Bularň birinjisi income tax, girdejine göre nalog tölemek. Bu nalog hemme ýurtda bar. Hemme ýurtda takminan deňrek. Ýöne Amerikada ol iki bölege bölünýär. Birinji bölegi federal tax, ikinji bölegi state tax. Federal tax bu adamyň döwlete töleýän girdeji nalogy bolýar. Ýagny ýylyň dowamly eden ähli girdejisinden 5%ni her bir Amerikada ýaşap işleýän adam döwlete töleýmeli we şol nalog federal tax bolýar. Bu nalog ähli ştatlar üçin deň, ýagny sen näme ştat ersen şoň 5%-ni hökman töleýän. Bu nalogdan alınýan pullaň ähli döwletiň gaznasyna gitýär. Ýagny esasy girdeji çykdyjylary şol nalogdan alyp durýar. Girdeji nalog ikinji bölegi bu state tax. State tax bu adamyň ştatda töleýän nalogy. Ştat nalogy türlü ştatlarda gaty tapawutdan öler. Kaliforniýada girdeji nalog 13% barabar. Edil şoň ýakynda ýerleşen Texasda, Floridada 0%. Ýagny o taýda girdeji nalog ýok. Ştatyň girdeji nalogy ýok. Ştatyň nalogy ştatyň öz esasy gaznasyna gitýär we ştatyň öz esasy çykdyjylaryny ýapmaklyga ulanýar. Mekteplere kömekler, çareler geçirmegem, täze jaýlar gurmaklyk, munisipal nidatlar gurmaklyk, kömek pullar we şoňa meňzestatlar şu ştatyň nalogyna ýapylýar. Şol sebäplen käbir ştatlarda kömekler beýlek ştatlardakydan tapawutlanýar. Ýene bir görnüş nalog bu sales tax. Siziň esasy gawat diýiljek naloglarynyň biri bu nalog z prodaż. Zat satyn alynlanyna tölenýän tax. Siz magazine bir zat almak üçin gireňizde, siz hökman alan zatyňyň üstüne nalog töleýäňiz. Dürlü ştatlarda dürlü nalog tölenýär. Käbir ştatlarda ýokary bolýar, käbir ştatlarda pes bolýar. Iň interesantadan her bir alan zatyňyň görnüşine baglykda ol nalog ütkän bilýär. Misal üçin imite tölenýän nalog, tehnika tölenýän nalogdan gaty tapawutdan bilýär. Ýene misal hökmüne Illinois we Wisconsin ştatyna şu iki ştatda da nalog bar. Wisconsin ştatyna taýýar bolmadyk produktlara imite nalog ýok. Misal üçin produktowy magazinden taýýar däl imitler satyn alyp çyksaň, sen hiç ýyl nalog tölemän çykyp bilýän. Ýöne eger sen içine taýýar nahar satyn alsaň, sen girjäň %% töleýän. Imite nalogy nol eden bolan ştatlaryň ýene biri bu Kaliforniýa. Ýagny girdeji nalogy ýokary bolsa da imite nalog alan eken. Elektronika, öý hojalygyna degişli zatlar ýa başga zatlar satyn alanda töleýän prosentiň bary $5 töleýär. Ýani $100 kurda satyn alsaň üstüne $5 töleýän. Şolar wagtyň özünde edil gumşy ştatymyz Illinois tehnika ýa-da öý hojalygyna degişli bir satyn alsaň, umuman imitten tapawut bir satyn alsaň 10% üstüne minirýän. Mesal üçin men $100 kurda satyn alsam, 110% töleýän. Oň üstüne de imitede nalog 5-6% bolup durýar. Şu ýylan başlap ýalňyşmasam ýene 1% şu naloglar artdyrylan bolmaly. Elbetde girdejiň ýokary bolan ştatlarda bu naloglar ýokary bolýar. Ýene bir düşünüksiz biziň öwrenç bilmeýän naloglamyň biri bu property tax. Ýagny nalog na nedwижимость diýilýär. Yer nalog diýse, sen satyn alan jaýyňa nalog töleýän. Satyn alan jaýyňa nalog her ştatda dürli. Käbir ştatda ýokary, käbir ştatda imенно şu nalog, naверное, yerli şäheriň ştatyň благополучиясына gowy täsir etýän nalog bolýar. Sebäbi nalog tölen wagtyň ýaman abidne bolýan naloglaryň biri sebäbi. Eger sen jaý satyn alsaň iskendik ştatda, ipoteka diýerler, nalichka satyn alyp tutuşlugyna baryň töläp bolandan soň sen hökman her ýyl öz jaýyňa nalog tölemeli. Nalogyň ulylygy bir kiçijek $20 çekmeýän ok. Nalogyň ulylygy gaty uly. Misal üçin $500,000 jaý satyn alsaň Wisconsin ştatynda, men ýaşaýan ştatymyzda ýyllyk nalogyň 5,000-8,000 aralykda bolýar. Gowrak şäherlerde, gowrak ýerlerde 10,000-a ýetip bilmegi mümkin. Ýöne eger 500,000 jaý bardy görünsek, takminan 7-8,000, daşy 8,000 hem ýokary nalog hataplanýar. Azajyk aşagyrak gün ortasy üçde Illinois ştatynda şol bir 500,000 ödürýän jaýyň nalogy 15-20,000 aralykda bolýar. Elbetde şähere bagly, raýona bagly, we jaýyň ulygyna bagly. Ýene bir hökman bilmeýän zatlaryň biri Wisconsin'da 500,000 jaý, Illinois'daki 500,000 jaýdan birazjyk ulyrak bolmagy mümkin.
ol hem ýene raýona bagly ýöne köplünç şeýlerek bahalar bolýar. Nire aýtýar bu naloglar? Döwlet naloglary hemme infrastrukturany we döwletiň çykyjlaryny ýapýan bolsa, ştatyň nalog edilişi şoýunla meňdeşlikde şu ştatyň ýaşaýjylaryna degişiň her bir çykyjyny ýapýar. Bu kömek pullary bol bilýär, ýollar bol bilýär. Ýaşaýyş şertlerini gowlaşdyrmaklygy sarp edilýär. Yer nalog näme gerek? Yer nalog, w çasnosti mekteplere kömek etýär. Ştatyň bu mektepleriniň bolmagy üçin yer nalog tölenýär. Mektepler diýlende mektebiň pokraskasy, kraska satyn almak, ýa boý satyn almak däl, mektebi remont etmeklik, mektebiň her bir işgärleriniň aýlygyny ýokurlanmagy, ýokary derejeli işgärler bolmagyny, olara treningler geçirmekligi, onun da şäherä her bir okuwça başardygyndan köp ştatlar mut iýmit predstavlajak bolýar. Sebäbi hemme çağa deňilik bolar ýaly. Ýene bir zatdan beri mektepde her bir çağa mut kompýuterler berilýär. Bu kompýuterleri işletmeklik, inženýerler tutmaklyk, kompýuterleriň detallaryny satyn almaklyk, serwerler, onun da şäherä internet, internetdäki ulanylýan her bir online portallar, websaytlar we başga resurslaryň ählisini döwlet töleýär, ýagny ýanky yer nalogdan tölenýär. Näme täsir edilýär? Ba ýerde ýaşaýan adamlarda gowy mektepler bolýar we olarda ýöriteleşdirilen klaslaryň sany köp bolup bilýär. Ýani siziň çağalaňyz şol tölen yer nalogynyň hasabyna dürli klaslara öwrenilýär. Mysal üçin programирование ýa-da robototehnika ýa-da olimpiada taýýarlanan matematikdan artyk maşsapaklar okutulmaklyk esasy programmada ýok. Olary belli bir mektepler predstavlat etýär. Mektepleriň finansirowaniýasyny ýanky yer nalogdan alınýar. Aýça bolýanlarym her birliň alınýan naloglaryň hersiniň öz realny ýeri bar. Kömek pullar we şoňa meňde ştatlar hem belli bir ştatlarda has ýokurlygyny aňar sebäbi olar has ýokurlanlardan nalog töleýär. Biziňki ştatlarda bolsa, biziň şäherimiz adamlar agram talasy gelmän naloglaryny ýörüte artdyrmasaklý. Näme netije gelýär? Elbetde zatlyň bahalar galanmagdy, naloglarym galmasa köp zada pulun getmän başly. Şol sebäp bol bilýär. Şoň üçin adamlar köpünç baýrak şäherä nalog artyk majam bolsa gowrak şäherde ýaşamaklygy saýlap, artyrak tölemän saýlaýarlar. Nalogdan gaçan adam az. Bäri kelensoň ekonomik bolmak, bäri kelensoň artyk maç gazanmak bolýar. Her bir adam diňe şonu bilýär. Men luçy köprek gazanaýyn we şo nalog töleýin, rahat ýaşaýyn. Çem bir ýerde gizlenip nalogdan gaçyp örenimden. Takmynan şeýlerek. Soragularyňyz bar bolsa, ýazyň, menen başardygymdan jogap bereň.